Oğuz Xanyň ýürüşleriniň esasyna parahatçylygyň külli adamzat üçin belli bahasynyň ýokdugy hakynda pikirlenýär. Ýaý, hükümdarlyk, peýkam, ilçi diýilip hasap edilipdir. Gahraman arkadagymyz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow. Assalamu alaykum mehruan parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bähleşigine gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar. Bugün biz Gahraman arkadamyzyň ýöreýte karary esasynda ýaş wekiller ýüze çykarmak maksady bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyk institutyna hereket edýän ýaş diplomatlaryň mektebi tarapyndan gurulýan parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bähleşigimiň jemleýici oýuny geçirýäs. Biziň jemleýici oýunumyzda akyl paýhas bähleşigimiň bir näçe medellerinden üstünlikli geçip öz başarnyklaryny görkezden mektep okuwçylary gatnaşyp öz aralaryna bähleşerler. Şeýlekim bu kesgitleýici oýunumyz parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bähleşigimiň ilkinji mögsüminiň ýeňijilerini ortağa çykarar. Biziň bähleşigimiň jemleýici oýuny Gahraman arkadamyzyň öňe süren, çuň many mazmuny eýe bolan dialog parahatçylygyň kepili atly şygaratdyna geçiriler. Okuwçylara Gahraman arkadamyzyň hormatly prezidentimyzyň bütün yer ýüzünde parahatçylyk, dostluk, dogonluk gatnaşyklaryny alyp barmak uğruna bitirýän işleri, şeýlekim dünýä ýüzünde Birleşen Milletler Guramas derejesinde ýurdumyzyň öňe süren başlanmışlary baradaky sowallar hödürlenir. Hormatly bähleşige gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, gelingini bolsa akyl paýhas bähleşigimiň jemleýici oýunyna gatnaşmagy hukuk gazanan mektep okuwçylary bilen tanışyp bolalım. Nurany Hudaýberdiýewa, Saparmurat Türkmen başadyna umum bilim berýän ýöreýteleşdirilen mektep internadynyň 10-njy synp okuwçysy. İnglis, rus we türk dillerini bilýär. Taryh we inglis dili derslerini öwrenmek bilen ýakynan gyzyklanýar. Parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bähleşiginiň birinji ýarym finalynyň ýeňijisi. Ihlas Halif, Maýa Kuliýwadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky ýöreýte saatçylyk mektep internadynyň 10-njy synp okuwçysy. Rus we inglis dillerini bilýär. Taryh dersi, saatçylyk we dörüjülük bilen ýakynan gyzyklanýar. Parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bähleşiginiň birinji ýarym finalynyň ýeňijisi. Kadir Murat Öwgözgilejif, Aşgabat şäherine Saparmurat Türkmen başadynaky ýöreýteleşdirilen umum bilim berýän mektep internadynyň 11-nji synp okuwçysy.
İngiliz, rus we türk dillerini bilýär. Kitap okumak we sport bilen ýakynyň gyzyklanýar. 2022-nji ýylda 6 nasyryň altyndaky ýyllar atly ders bäsleşiginiň fizika dersi boýunça welayet tapgyryna 1-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhaz bäsleşiginiň 1-nji ýarym finalynyň ýeňejisi. Şafene Meylitova, Mar welaýatynyň Mar şäherindäki ingliz dili we insançylyk uğurlu okuw dersleri şuňlaşdyryp öwredilýän ýöretelişdirilen welaýat mektebiniň 11-nji sinip okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Daşary ýurt dillerini öwrenmek, makala ýazmak, çeper eserleri okumak bilen ýakyny gyzyklanýar. 2021-nji ýylda 6 nasyryň altyndaky ýyllar atly ders bäsleşiginde tarih dersi boýunça döwlet tapgyryna 2-nji orna. 2022-nji ýylda 6 nasyryň altyndaky ýyllar atly ders bäsleşiginde tarih dersi boýunça döwlet tapgyryna 3-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhaz bäsleşiginiň ýarym finalynyň ýeňejisi. Ýagşymrat Öwerow, Aşgabat şäheriniň dil dersleri çuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji ýöretelişdirilen orta mektebiniň 11-nji sinip okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär, kitap okumak we dil öwrenmek bilen ýakyny gyzyklanýar. 2020-nji ýylda Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler partiyasy we Gujurlanyň okuw merkezini birlikde geçiren Türkmenistan betaraplygy mekaniýaly münasibetli kitap okumak bäsleşiginde 1-nji orna we ýene şol ýylda Fenagatçylar we Telekeçiler partiyasy we Gujurlanyň okuw merkezini birlikde geçiren kitap okumak bäsleşiginde 2-nji orna. 2020-nji ýylda 6 nasyryň altyndaky ýyllar atly ders bäsleşiginiň ingliz dili dersi boýunça şäher tapgyryna 2-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhaz bäsleşiginiň 2-nji ýarym finalynyň ýeňejisi. Hojamrat Baýliýew, Saparmurat Türkmen başadynyň ýöretelişdirilen umumy bilim berýän mektep internadynyň 11-nji sinip okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Tarih, hukuk, siýasat derslerini we daşary ýurt dillerini öwrenmek bilen ýakyny gyzyklanýar. 2021-nji ýylda 6 nasyryň altyndaky ýyllar atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça döwlet tapgyryna 1-nji orna, Päk nesil we miras şahadatnamalaryna eýe bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhaz bäsleşiginiň 2-nji ýarym finalynyň ýeňejisi. Kakıgelli Akmuradow, Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmen başadynyň ýöretelişdirilen umumy bilim berýän mektep internadynyň 11-nji sinip okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Kitap okumak bilen ýakyny gyzyklanýar we sport bilen meşgullanýar. 2021-nji ýylda 6 nasyryň altyndaky ýyllar atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça welayet tapgyryna 2-nji orna. 2022-nji ýylda 6 nasyryň altyndaky ýyllar atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça welayet tapgyryna 2-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhaz bäsleşiginiň 2-nji ýarym finalynyň ýeňejisi. Intibar Taganniýazowa, Balkan welaýatynyň Balkanabad şäheriniň ingliz dili, fizika we matematika dersleri çuňlaşdyryp öwredilýän ýöretelişdirilen 20-nji orta mektebiniň 11-nji sinip okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär, kitap okumak, dörejilik bilen meşgullanmak hemde jemgyýetçilik çarelerini işleýän gatnaşmak bilen ýakyny gyzyklanýar. 2019-njy ýylda 6 nasyryň altyndaky ýyllar atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça etrap tapgyryna 3-nji orna, welayet tapgyryna 2-nji orna. 2021-nji ýylda 6 nasyryň altyndaky ýyllar atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça welayet tapgyryna 3-nji orna. 2022-nji ýylda 6 nasyryň altyndaky ýyllar atly ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça welayet tapgyryna 3-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akyl paýhaz bäsleşiginiň 2-nji ýarym finalynyň ýeňejisi. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşylar, gaderly mehmanlar, gelingini bolsa bäsleşigimiziň şu ýerine akyl paýhaz bäsleşigimizde adalatly eminlik etjek pekimdarlar geňeşi bilen tanyş bolalyň. Çınar Rüstemowa, Türkmenistanyň gahrymany, Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk tiýarly elçisi. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça guramasy bolan UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkar sekretary. Ýazgylyç Orazgylyjew, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Mawtumulad Naqidil, Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutynyň baş ilmi işgäri, tarih ilimläriniň doktory,
Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasının tarih, medeniyet, edebiyat ve şekillendiriş sungatı boyunça sylagynyň eýesi. Alparslan adyndaky Milli Drama Teatrının baş rejissori, Türkmenistanyň sungaty atgazanan işgäri, teatr we kino rejissori Bilbil Mämmedow. Hormatly pekimdarlar geňeşiniň agdalary, biz sizi Akıl Paýhas bäsleşigimizde hoş gördük. Bäsleşigimiziň şu ýerine ilki bilen sizden Akıl Paýhas bäsleşigimizde gatnaşýan okuwçylarymyz üçin sowallaryň bukçasyny açyp bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýärdim. Neşun geçirilen parahatçılığın yaş çaparları adlı Akıl Paýhas bäsleşiginiň jemleýiji oýunyna gatnaşýanlaryň ählisine emin agzalarymyň adyndan uly üstünlükleri arzu edýäris. Oğuz yolu mün yıllıklara dowam. Oğuz yolu ağzı birligi rowan. Senası dillerde yanlanya öwran. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Yayi baştır okuy ilçi oğuzun. Pendi kem olmasın dağdan doğumun. Ata baba peltepesi kovumun. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Oklar cemmolunna hergi dövülmez. Bütövlük binyadıdır dövürlün. Ağzı birlik nişanına öwürlün. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Yaydan çıkan oklar gaytmaz garadan. Okkulludur, hemrasıdır yaradan. Ulu sili bir ağzı qaradan. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. İyiller ceviz bolsa maksatlar murat. Hak söyün kişiden qalar yaxşı at. Himayet islene çelgi güç kuvat. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Desturdur gök bilen zemini bağlan. Siyaset köngüllün küysünün ağlan. Ilahdan peşkeş üýtgüşük hal var. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Çağı yayran ilim coşğa kalp bugün. Adın zabıt etmiştir törün kalpların. Dostluğun eyledi dünya halkların. Arka dağın insan perver kelami. Oğuz yayi adalatın kemani. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyşlar, gaderly mehmanlar, men sizi ilki bilen bäsleşigimiziň şertleri bilen tanış edeyim. Bäsleşigimiz adatdaky bolşýaly 5 san sowal-jogap menzilinden ibarat bolar. Her menzilde beren dogry jogabymyz üçin size Oğuz Hanyň altyn peýkamy hödürlenir. Şeýlekem siz Oğuz Hanyň altyn ýaýyna tarap bir ädim öňe süýşersiňiz. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, Parahatçylyň ýaş çaparlary atly Akıl Paýhas bäsleşigimiziň jemleýiji final oýuny Gahrman Arkadamyň beýik taglymaty, dialog parahatçylyň kepili atly tema boýunça geçiriler. Final oýunumyzyň birinji mezgiliniň sowallary bolsa, Gahrman Arkadamyň Parahatçylyk sady, dostlyk, doganlyk sady atly kitabyny bitaraplyk we hoş niýetli goňşuçylyk baradaky garaýşlary, öwüt ünnewleri we nesihatlary barada bolar. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyşlar, gaderly mehmanlar, Akıl Paýhas bäsleşigimiziň birinji menziliniň ilkinji sowalyna jogap bermek Nurana siziň paýyňyza düşýär. Tekinci sovalnama. Siz kädir Türkmenistanyň halk artisti Akmurat Çariýewiň ýerine ýetirmegine şükür bagşy filminden bir saz dinlersiňiz. Nurana bu saz Şükür bagşy filminden haýsy parçany suratlandyrýar. Şeýlekem haýsy pursady ýadyňa salýar.
Ine Nurana halipamyzyň ýerine ýetirmegindäki Şükür Bagşy filminden bir sazyň parçasyny hem dinledik. Bu sazda haýsy pursat, ýagny filmiň haýsy pursaty şekillendirilýär we bu nämäni ýadyňa salýar? Nar ağacı tabi kullanmak bilen Şükür Bagşyň arasyndaky bäsleşik ýadyňa salýar. Nurana gynasakda sowalymyza näme dogry jogap berdiň? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Akmurat Şarifiň ýerine ýetirmegindäki Şükür Bagşy filminden Gulanmak bilen Şükür Bagşynyň arasyndaky bäsleşiň netijesinde Şükür Bagşynyň çalan sazy bolup durýar we Şükür Bagşy bu sazyny keýjegiň tanys edişini şekillendirýär. Sizin sowalymyň dogry jogaby şeýle. Hormatly bätleşige gatnaşajalar, gadarly mehmanlar, biz bolsa mendelmediň inniki sowalyna jogap bermek üçin ihlas size ýüzlenýär. İkinci sowalnama. Siz häzir Şükür Bagşy filmini bir saz dinlersiňiz, şu sazyň ady näme? Bu saz Türkmen halk sazyny aragazy bolup, filmde ýanglanan görnüşi, görnükli kompozitorymyz Nur Halmamedowyň orkestra geçiren görnüşi bolup durýar. Berekella, ihlassız berilen sowala dogry hem de dol ýagdaýda jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly bätleşime gatnaşylar, gaderly mehmanlar, biz bolsa mendelmediň inniki sowaly bilen Kadir Murat size ýüzlenýär. 7-nji sowalnama. Gahrman arkadağımız Parahatçılık Sazy, Dostluk Doğunluk Sazy adly kitabyny Şükür Bagşy filminiň sazlarynyň haýsy kompozitor tarapyndan döredilendigini belleýär. Türkmeniň meşhur kino filmi bolan Şükür Bagşy filmi elbetde 1963-njy ýylda saatlarça düşürilipdir. Şol düşürilende esasy saz notuny şekillendiripdir. Şo saz notunyň iň esasy bölegi hem şol ýerde düşürilen sazlaryň döredijiligidir. Bu sazlary Türkmeniň meşhur kompozitori Nur Halmamedow tarapyndan döredilipdir. Şeýle hem şol sazlar filmde ören uly öwüşün beripdir. Berekella Kadir Murat, siz berilen sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Jemleýiji oýnumyzyň inniki sowalyna jogap bermek üçin şatenim size ýüzlenýär. 9-njy sowalnama. Gahrman arkadağımyzyň Parahatçılık Sazy, Dostluk Doğunluk Sazy adly kitabyny belleşýär. Türkmen halkynyň Oğuznama şadestanyny Franklaryň ilçileriniň gelýändigini eşdip, Oğuz Xanyň eden paýhasly, öňdöňürji hereketleri beýan edilýär. Oğuz Xan Franklaryň ilçilerini nähil garşy alypdyr. Oğuz Xanyň bu parasatly hereketiniň netijesi nähil bolupdyr.
Kahraman arkadamızın Jokör paykasından çıkan parahatçılık sağlı dostluk doğruluk saadatlı kitabına Oğuzhan atamızın dövrünün vakaları beyan et geçile. Şeyle vakaların bir hem haçanına Frankların ilçiler gelende Oğuzhan atamızın ulanan diplomatik terleri yüze çıkya. Şeyle diplomatik terler hem ilçiler bilen bilelikte özünün yaravılık güçlülerin hem bilelikte uğradıptır. Bunu gören Frank ilçileri özlerin yurtlarına, baranlarına, özlerin hükümdarlarına şeyle güç kuvvet koşun badığını arada beyan et diyorlar ve bendil kuşağını kuşağını bolsa Oğuzhan atamızın ulanan diplomatik usullarının biridir. Berekallah şahtenim siz suala doğru cevap verdiğiniz şeyle hem Oğuzhan'ın altın peygamına münasip olunuz. Mendilmedik innik sowalyny bolsa ýagşy biraz siz jogap berersiniz. 3-nji sowal. Şükür Bagşy filmi haýsy türkmen ýazyjysynyň eseri esasyny surata düşürildi we bu kinofilmiň rejissöri kim? Şükür Bagşy filmi Nurmurat Sarıkhanowyň eseri esasynda düşürildi we bu filmiň rejissöri Bulat Mansurow. Berekella ýagşymna siz berilen sowala dol we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuzhanyň altyn peýgamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäteşigimize gatnaşyşlar, biz mendilmidi sowalar arkaly dowam edýäris. Biziň mendilmediň inniki sowalyna jogap bermek hojamra siziň paýyňyza düşýär. 5-nji sowal. Dutary halkymyz agaçdan sünnälap ýasaýar. Şu gutynyň içinde dutar bolmagyny uly orun eýeleýän ýene bir serişde bar. Ol serişde näme? Men pikirimçe şo gutynyň içinde dutaryň kirşi saklanýar. Hojamra siz berilen sowala näde dogry jogap berdiňiz? Elbetde türkmen halkymyz dutary agaçdan sünnälap ýasaýar. Dutaryň bolsa kirşleri ýüpekden ýasalyp bu sirli gutynyň içinde hem pile we ýüpek ýerleşdirilipdir. Biziň sowalymyzyň dogry jogapy hem şundan ibaret. Gynanmalar ilkimedlermede size üstünlükleriň ýar bolmagyny arzu edýäs. Bir tutum agaç däl, gara göz dutar. Türkmen ona öýde bolup giripdir. Gysy bolup, ýady bolup giripdir. Ruhunyň saty bolup giripdir. Toý bolup, ýaty bolup giripdir. Dünýäň ýollaryna salan öňünde. Dutar türkmeniň kimdigini aýdan. Onuň ýüpek owazyndan basylyp Gılıç hemreni sağlar pälinden gaydan Türkmen ona ınanıpdır tarihin zöhrelerin Gara käkil tahirin Dusmanın öňünde egmedik basın Dutarın öňünde egipdir Türkmen Onu dinläp dünýä bilen hoşlaşyp Onu dinläp ýene dogupdyr Türkmen Gıyız gövünlü, koşa tarlar, mahmallar, onu oklar almaz, gılıç kesmezdir. Ben tutturmaz, inip gidenne, birden yürek bağrı oğutludur. Onu yüze tutan gara göz iyilim, bağıtlıdır, öňden bağıtlıdır. Azanın sesini koşup, soňky gün ýene de sipalar basın. Öňlü soňly beýik namadyr dutar. Bize onuň çuňlugyna ýetme ýok. Ondan sowa geçip türkmen bolma ýok. Ondan sowa geçen göwne pitne ýok. Hudydyr, läledir, aşyk öleňdir. Yskyň nikasyny gyýyp gelenler. Bir düşekde örüp oğuzlary bilen Beýiklerin yüregine keremdir. Ataň onu guwa diýä çalysda, inen namazlyga deňäp gelenler. Ine täze döwür beýik derece gel dutarym, sözle söyle bilece. Hormatly bäteşigimize gatnaşyşlar, gaderly mehmanlar, biz mendilimiz sowalar arkaly dowam edýäris. Biziň inniki sowalymyz bolsa kakýely siz üçin niýetlenen. 1-nji sowalnama. Gahrman arkadağımız parahatçılık saady, dostluk doğruluk saadatly kitabyna
Bizim döwletimiziň oňaýyn bitaraplyk hukuk ýagdaýyna nämelerin öz beýanyny tapanlygyny nygtap belleýär. Kahraman arkadaşımız parahatçılık faal ve dostluğun faal ve adlı kitabında esasen şu hoş niyetli gönçlük siyafatı uruşlar almadan parahatçılıklı şolun öňüni almak şu siyafatlardan uğralıyor. Kakeli, qıynan sakta söz berilen suwala näde doğru jogap berdiňiz? Biziň suwalymyzyň dogry jogaby bolsa, Kahraman arkadaşymız parahatçılık sady dostluk togonluk sadatly kitabyna şeýle belläp geçýär. Biziň döwletimiziň oňaýyn bitaraplyk hukuk ýagdaýyna, onuň müňýyllyklaryň dowamyna kemale gelen taryh hakydasy, psihologiýasy, milli aň düşünjesi öz beýanyny tapdy diýip belläp geçýär. Hormatly bäýatlaşyga gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, biziň meňdelmediň ahyrky suwalyna jogap bermek üçin intizar size ýüzlenýär. 4-nji sowal. Häzir Şükür Bagşy filminden bir saz dinlersiňiz, sırly gutudaky zatlaryň adyny aýsaňyz, onda sazyň manysyny açyp bilersiňiz. Sırly gutuda nämeler bar? Filmiň bu bölegi nämäni aňlatýar? İntizar, ýani sowalymyz bilen baglykda men bir näçe aýratynlyklaryny belläp geçeýin. Sowalymyz görşüňiz ýaly 3 tane bölekden ibaret. Birinci bölegi, ýagny siz sırly gutudaky zadyň adyny bilmeli, bu bolsa sazyň manysyny açyp berýär. İkinci bölek, şu sazyň adyny bilmeli. Üçüncü bölek bolsa sazy, ýagny filmiň bu bölegine, ýagny sazyň çalynýan bölegine näme many ýatyr? Sen perwana, senin hoşuma aýtadyň kanatlaryň şuwurlusy misali, edýän pikiriň bilen tutýan maksadyň oduşygyna maýyl perwana ýaly. Näme umtylýarsyň? Ilamy. Ýagta. Olar ýakar seni. Onu ýok hata. Filmiň bu bölegine görkezilýär sırly gutuda ýörite ýalyny ody ýakmak üçin biziň ýörite serişdämiz bar, guralymyz we hatda şonuň daşynda filmde görkezilýär uçup ýören perwana kebelegiň şekli bar bolmagy mümkin. İntizar, häzir siz berilen sowal bilen baglykda sırly gutynyň içini açyp bilersiňiz, şeýle hem sowalyň dogry jogaby bilen tanyş bolarsyňyz. Ynha ählimizin hem görşümiz ýaly intizar siz berilen sowala dogry hem de dürs ýagdaýda jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sen perwana, senin hoşuma aýtadyň kanatlaryň şuwurlusy misali, edýän pikiriň bilen tutýan maksadyň oduşygyna maýyl perwana ýaly. Näme umtylýarsyň? Ilamy. Ýagta. Olar ýakar seni. Onu ýok hata. Hormatly bäýatlaşygyňyza gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, gelingini bolsa bäýatlaşygyňyzyň şu ýerine Şükür Bagşy kino filminden Şükür Bagşy bilen Gulam Magşynyň bäýatlaşygynyň bir pursady Ataly ogluň hemde Halipa şägirdiň, ýagny Daşowuz welaýatynyň görogly etrafyndan meşhur bagşymyz Öre Şeýhiň agtygy Baky Rejepowyň hemde çowlugy Gulbaba bayragynyň eýesi Käbe Şeýh Bakyýewiň ýerine ýetirmegine diňläliň.
açıp kuşların sayramagyny isleýärin. Gana gark bolan yer miwe bermez. Biz öz ata-babalarymyzyň öňünde günäkär deriz. Nesillerimiz bolsa biziň öňümizde günäkär bolarlar. Adam öz bagtynyň yerde digine, suwda digine, rahmetde digine düşünmese, bu durmuş asırlar boyu dowam eder. Hormatly bäýatleşigimize gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, gelin bolsa bäýatleşigimiziň şu ýerine Şükür Bagşy kinofilmi, şeýle hem Şükür Bagşynyň keşfi barada gyzykly maglumatlary bermek üçin Türkmenistanyň Sungatda at gazanan işgäri, teatr we kino rejissori, Alparslan Andaky Milli Drama Teatrynyň baş rejissori Bilbil Mämed we uly hormat bilen söz berelin. Şükür Bagşy 1871-nji ýylda garşydaşyn ýeňe. Geçen ýyl şo ýeňişe 150 ýyl boldy. Şo ýeňişde Şükür Bagşy ine şu dutarda garşydaşyň garşysyna geçip saat çalan filmde şu dutarda saat çalınan ondan hocan öwel gelen filmi görenden soň men Halih Pamyň ruhuny dikeltdim diýip filmiň rejissori Bulat Mansur sowgat berýär. Bulat Mansur hem Rus Federasiýasyna göçüp gitdi. 10 ýyl aňyrda saklady şu dutary. Ondan hojagyň Arif 50 ýaşandy. Şo toyuna geldi. Bu dutar men şu toprağı şu watanyna getirmeli, şonu dutar alıp geldi. Şu dutar sana berýärdi. Ýene bir aýdan zady men şo hojan öwel gelenifden Şükür Bagşyň döwrüni çalman ähli sazlary öwrendim, şagirdimden. Onuň olaryň sen bilýän diýdi. O sazlarym eger sen şo Şükür Bagşyň dutaryny çalsaň, onu göwnümiz rahat boljak diýdi. Ene görşüňiz ýaly hakyky Şükür Bagşyň dutary. Muň ýasalsam kuruluşan üytkoşup tutardı. Bilişime ýaly Şükür Bagşy filmi rejissor Bulat Mansur tarapyndan surata düşürilen. Bu film aýratyn film. Filmde esasy görülen pikir durmuşda kynçylyklary, kyn pursatlary, diňe ýaraň güýçi bilen näle sunwatyň üstünden ýeňip bolýanlygy hakda görüň berilýär. Şutaýda şu eserde Türkmen halkynyň diplomatiýasy bar. Ýa-ni geçişim ýaly uruş bilen, gylyç bilen, töwüş bilen däli, aň bilen, paýhas bilen, adamkärçilik bilen garşydaşyny özüňe maýil etmeli. Nägis gaçaysam şunu ýaly. Sağ olun halifamız beren gyzykly maglumatlaryňyz üçin size de işleriňizde mundan meýläkem üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Hormatly bäýatleşige gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine şunuň bilen biz jemleýiji oýnumyzyň birinji medelini hem geçirip gutarýas. Hormatly bäýatleşigimize gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, biz bolsa bäýatleşigimizi ikinji mendilimiz bilen dowam edýär. Akyl paýhas bäýatleşigimiziň ikinji mendiliniň sowallary hemişelik beýtaraplyk siýasatynyň türkmen nusgasyna we dünýä tejribesine bagşlanýar. Bäýatleşigimiziň ikinji mendiliniň ilkinji sowalyna jogap bermek Nurana siziň paýyňyza düşýär. 18-nji sowal. Hemişelik beýtaraplygy ikrar etmegiň iň ýokary halkara hukuk derejesi haýsy döwlete degişli? Onuň iň ýokary halkara hukuk derejesi diýeni düşünüriň. Halkara hukuk derejesinin iň ýokary derejesi biziň ata-watanymyz Türkmenistan döwletimizde degişli bolup durýandyr. Munyň beýle bolmagynyň sebäbi 1993-nji ýylyň 12-nji dekabrynda A58 resminama belgisi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan ilkinjide halkara beýtaraplyk derejesi ikrar edilen ilkinji döwlet biziň döwletimiz bolup durýandyr. Bu döwleti ilk başda 180 döwletiň ses bermeginde hemde 25 döwletiň awtordaş bolmagy netije kazanan olsak, ikinci gedek beýtaraplygymyz 2015-nji ýylyň 3-nji iýunda A89-225 belgi bilen ikinci gedek 47 döwletiň awtordaş bolmagy 193 döwletiň bolsa täzeden gollap ses bermek netijesinde kabul etdi. Nurana berekallah, siz berilen sowala dogry jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Biziň indiki sowalymyz bolsa, ihlas siz üçin niýetlenen. 13-nji sowal. Türkmenistan beýtarap döwlet diýilip iglan edilenden soň, haýsy kanunçylyk resmi namalary kabul edildi?
Türkmenistan bir tarap döwlet diýilip elan edilenden soň Türkmenistan hemişelik bir taraplygy hakynda kanun hem konstitusiýamyzyň içinde de berkidildi. 2-nji maddasynda hem 9-njy maddalaryna berkidildi. Bunun başga da bir tarap Türkmenistanyň adam hukuklary baradaky borçlanmalar hakynda hem kanun kabul edildi. Berekella ahlaksız berilen sowala dol we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip bolýaňyz. Biz bolsa menzilimiziň innik sowaly bilen Kadir Murat size ýüzlenýär. 17-nji sowalam. Awstriýanyň we Şwitsariýanyň bitaraplygy haçan we nähili görnüşde ikrar edildi ýa-da kepillendirildi. Birleşen Milletler Uguramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy esasynda şol bitaraplygy elan etmek hakynda, ýani bitaraplyk jarnamasy esasynda kabul edildi. Ýyllarda bolýar şa. Kadir Murat size berilen sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Awstriýanyň hemişelik bitaraplygy 1955-nji ýylda baglaşylan döwlet şertnamasy esasynda ikrar edildi. Şwitsariýanyň bitaraplygy bolsa 1815-nji ýylda eglan edilen Wene Kongressiniň jarnamasy esasynda kepillendirilendir. Ine biziň sowalymyzyň dogry jogaby şeýle, size ruhdan düşmenler menzilimiziň inniki sowallaryna size üstünlüklerin ýary bolmagyny arzu edýär. Hormatly bäsleşiňiz gatnaşlar, gaderly mehmanlar, häzir bolsa menzilimiziň inniki sowalyna şahynem jogap berer. 10-njy sowalnama 1991-nji ýylyň 2-nji oktýabryna Türkmenistanyň geljekki daşary siýasaty barada beýannama çap edilýär. Onu halkara gatnaşyklaryna Türkmenistanyň näkili siýasat alyp barjakdygy beýan edilýär. 1997-nji ýylyň 2-nji oktýabryna Türkmenistanyň daşary siýasaty barada beýannama çap edilýär. Şonda beýan edilişine görä, geljek ýyllarda Türkmenistan döwletimiziň alyp barjak daşary siýasatlary öz beýan tapdy. Ýagny onu aýdylmagyna görä, döwletimiz goňşy döwletler bilen oňyn hoşnýetli goňşylyk siýasaty, şeýle hem beýleki döwletler bilen insanperwerlik siýasaty, bitaraplyk siýasatyny öňe sürjekdigi, şeýle hem beýleki döwletlere çäklerine, serketlerine hormat goýjakdygy barada beýan edilýär. Berekella şahynem, siz berilen sowaly dol we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Bizi menzilimiziň inniki sowalyna jogap bermek üçin ýaşy Murat size ýüzlenýär. 14-nji sowal. Türkmenistanyň bitaraplygynyň beýleki bitarap döwletlerden nähili aýratyllyklary bar? Adından 3 tane aýratyllygyny aýtyp beriň. Bizim bir taraplığımız gelip çıkışı boyunca ikrar edilen, görünüş boyunca hemişelik, mazmunu boyunca oňuýyn bir taraplyk. Hemişelik bir taraplyk diýdigimiz wagtlaýyn däl, ýagny wagt bilen çäklendirilmedik. Oňuýyn diýdigimiz bir taraplığımız, öz bir taraplığımız alıp beýleki döwletler bilen gatnaşman diňi özümizi dolandyrmak däl, eýsem daşary ýurt döwletler bilen hoşniýetli goňşylyk alyp barmak, beýleki döwletleriň öz ygtyýarlygyna we çägine hormat goýmak, dünýäde parahatçylyk ünde gahrman arkadagymyzyň parahatçylyk sağ dost dogonluk sağ atly kitabyny biziň hemişelik bir taraplygymyz biziň milli wähketlerimizden göz açalyp gaýdyp dünýä wähketlerini hem göz öňüne tutýar. Berekella siz berilen sowala dogry jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Biziň inniki sowalyna jogap bermek bolsa, Hoca Murat siziň paýyňyza düşýär. 12-nji sowal. 1995-nji ýylda garaşsyz Türkmenistan öz oňuýyn bitaraplyk siýasatyny halkara derejesine ikrar etdirmek maksady bilen haýsy halkara guramalaryna girýän döwletlere ýüz tutdy. Bu ýüzlenmäniň netijesi nähili boldy? Garaşsyz bak bitarap Türkmenistan döwletimiz ilkin öz bitaraplygyny ikrar etdirmek üçin Iqtisadi Matdaşlyk Guramasyny ýüz tutýar. Ol hem 10-njy mart 1990-njy ýylda Iqtisadi Matdaşlyk Guramasyny Islamabaddaky 3-nji maslahatyna Islamabad deklarasiýasy esasynda Iqtisadi Matdaşlyk Guramasyny döwlet ikrar etdiler. Ondan soň goşuşmalyk hereketine 20-nji oktýabr 1990-njy ýylda Kartagenada bolup geçen 17-nji mejlisinde Türkmenistan hemişelik bitaraplygy ikrar edilýär. Ondan soň 1990-njy ýylyň 12-nji dekabryna Brüssel näşe döwletiň gollamagyny 25 döwletiň atyrdyşyna 3-nji ýylda Türkmenistan bitaraplygy ikrar edildi. Berekella Hoca Murat, siz berilen sowala dol we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Biziň menzilimiziň inniki sowalyna jogap bermek kakagelle siziň paýyňyza düşýär. 16-njy sowalnama. 2007-nji ýylyň sentýabr aýynyň ahyrynda
Gahryman arkadaşymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 60-njy sessiýasyna eden çykyşyna daşary döwletler bilen gatnaşyklarda nähili döwlete öwriljekdigini belledi. Gahryman arkadaşymyz özüniň 60-njy sessiýasyna eden çykyşynda esasan daşary döwletler bilen hoş niýetli goňşulykly siýasaty hem-de Sewitde hemişe parahatçylygy gorap çykyş etmek uğrunda özüniň etjek tagallar barda aýdyp geçdi. Hem-de häzirki döwürde hem Türkmenistan ýurdumyz Aşgabat şäherimiz Merkez Aziýada Sewitde alalaşdyrdy merkez bolmak bilen Gahryman arkadaşymyzyň eden çykyşyndaky sözlerini hasem tasdikleýär. Siz suwala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň suwalymyzyň dogry jogaby 2007-nji ýylyň sentýabr aýynyň ahyryna Gahryman arkadaşymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 60-njy sessiýasyna eden çykyşyna biziň Türkmenistan döwletimiziň açyk döwlete öwriljekdigini belleýär. Onda Gahryman arkadaşymyz Türkmenistan häzirki wagtda dünýä üçin açykdyr. Ähli ugurlar boýunça tagallalary giňden birleşdirmäge açykdyr. Biziň ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasy bilen bilelikde halkara hukugynyň ýörelgeleriniň, insanperwerligiň, adalatlylygyň, öňşükliligin birek-birege sarpa goýmagyň asylly maksatlarynyň döwletleriň arasyndaky häzirki zaman gatnaşyklary kesitleýiji şertler hökmünde bir karar bolmagynyň hatirasyna mundan meýlekde işlemäge taýýardyr diýip nagtaýar. Hormatly bäýteşiňiz gatnaşyklary, gaderly mehmanlar, biziň ikinji menzilimizin soňky sowalyna intizar siz jogap berersiňiz. 10-njy sowal. Türkmenistan daşary döwletler bilen gatnaşyklarynda parahatçylyk we deň hukukly hyzmatdaşlyk ýörelgelerine ýerýär. Garaşsyz Türkmenistan ykdysady gatnaşyklary babatda garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna haýsy siýasaty yglan etdi. Bu siýasatyň manysy we daşary siýasat bilen baglanyşygy nämeden ibarat? Türkmenistan döwletimiz özüniň 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda garaşsyzlygymyzy alanymyzdan soňra ilkinji kabul eden siýasaty 1992-nji ýyly açyk kaplar siýasaty bolup durýar. Açyk kaplar siýasatynyň mazmuny şulardan ibaretdir. Ýagny Türkmenistan beýleki daşary ýurt döwletlerine öz Türkmenistan döwletimiziň gapysyny açyp sewda babatynda, ykdysady babatda, islenip bir guruluşyk bolsun kärhana alınıp barlayan işlerde maýa goýumlarynyň goýulmagyna, mundan bu ýana döwletimiziň ähli babatda ösmegine we beýleki döwletler bilen ysnyşykly gatnaşykda ykdysady ýörelgelerini has öňe götermek üçin şu siýasat kabul edildi. Berekella intizar siz berilen sowala dol we dürst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Hormatly bäýteşiňiz gatnaşyklary, gaderly mehmanlar, ine şunuň bilen akyl paýkas bäýteşiňiziň jemleýiji oýunyň ikinji menzili hem tamam boldy. Parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýkas bäýtleşigimiziň 3-nji menziline başlaýar. Biziň bu oýnumyzyň 3-nji menziliniň sowallary öňnaş diplomatiýasynyň taryhy we häzirki zaman tejribesine bagşlanýar. Menzilimizin ilkinji sowalyna Nurana siz jogap berersiňiz. 26-njy sowal. Gahryman arkadaşymyz parahatçylyk sady, dostluk, dogonluk sady atly kitabynda beýik magtymly Pragynyň haýsy paýkasly jümleleriniň beýtaraplygyň ideýa, çeperçilik özüni bolup hyzmat edip biljekdigini belleýär. Gahryman arkadaşymyzyň parahatçylyk sady, dostluk, dogonluk sady atly çyň many mazmuna ýurlan ajaýyp kitabynda magtymly Pragyny türkmeniň akyllar şahyrnyň sözde birsen ýagşy sözde halk ýamanyň bidarydyr diýen ajaýyp sözlerinden ugur alyp şol esasy sözüniň biziň beýtaraplygymyzyň iň esasy ideýa çeperçiliginiň özenine bolup durýanyny nyktak geçýär. Berekella Nurana siz berilen sowala dol we dürst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Akyl paýkas bäýtleşigimiziň inniki sowalyna jogap bermek üçin ihlas size ýüzlenýär. 24-nji sowal. Gahryman arkadaşymyz 2021-nji ýylyň 11-nji dekabryna parahatçylyk we anaşmak siýasaty, halkara howpsuzlygyň,
Durnuqluluğun we ösüşün binyadatly halkara maslahatda haýsy täze garaýşy öňe sürdi. Bu garaýşyň manysyny düşünýärim. Kahraman arkadamız parahatçılık ve anlaşmak siyaseti halkara howpsuzlygyň parahatçylygyň durnukly üçin binýatly halkara maslahatyny dialog parahatçylygyň kepilatly täze ilmi garaýşyny öňe sürdi. Ýagny bu garaýşyň manysy halkara siýasatyna bolup geçen her hili ýagdaýlarda dürli meselelerde gyzmalygy, köreköylüge ýol bermän dialog bilen ýagny gepleşikler arkaly özara düşünmek, özara wagtly hyzmatdaşlyk, deň hukukluk, hoşnýetli goňşuluk görevlerinden uğralyp halkara atnaşyklaryny amala aşyrylmalygyny öňe sürdi. Ihlas berekallah siz berilen sowala dogry ýa hem de dürüst ýagdaýda jogap bermek başardyňyz şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Akıl paýhas bäsleşigimiziň 3-nji mediliniň inniki sowalyna bolsa Kadir Murat siz jogap berersiňiz. 20-nji sowanama. Gahryman arkadagymyzyň ösüş arkaly parahatçylyk diýilen başlangyjynyň many mazmunyny düşündiriň. Esasy manysy ösüş, şonuň netijesinde ýani ösüşiň gazanylmagy bolan parahatçylygyň gazanylýandygyny nyktaýan iň esasy şygar bolup durýar. Kadir Murat siz berilen sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, gahryman arkadagymyz döwletleriň ykdysady ösüşine, halkyň hal ýagdaýynyň gowulanmagyny gazanmak esasyna parahatçylygy döredip bolýanlygyny taryhy deliller bilen öňe çykardy. Çünki durnukly ösýän döwlet daşary döwletler bilen hem parahatçylykly dost ogany gatnaşyklary ýola goýmagy umtylýar. Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, gadarly mehmanlar, biz medilimiziň inniki sowalyna jogap bermek üçin şahsenem size ýüzlenýär. 20-nji sowalnama. Aşgabatda döredilen Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne alyş diplomatiýasynyň Sewit merkeziniň döredilmeginiň ödenini, Aşgabatyň ulalaşdyrjy merkez hökümini öňe çykmagy hem durandyr. Garaşdyrlyk alanymyzdan soň Aşgabatda haýsy döwletlerde parahatçylygy ýola goýmak üçin gepleşikler geçirildi. Gahryman arkadamyzyň Jowhar paýkasyndan çykan Türkmenistan Bitaraplygyň mekanat kitabyna bellek geçmegine görä şol ýerde türk ýazgysy Nazım Hikmet men ýanmasam, kim ýanmasam, kim ýagtyldar bu jahany bellek geçe ýyl geçdigi saýyn näme ýurtlaryň arasyndaky döreýän dawalar çözmekde hem Türkmenistan döwletimiz özüniň oňyň başlangyçlaryny görkezdi. Şeýle oňyň başlangyçlaryny berkem garaşdyrlygymyz kabul edenmizden soňra 1993-nji ýyla Täjikistanaky bolup geçen özara raýatara urşy araçylyk arkaly şol meseleni çözmekdir. Dokudaýa çykan çekeleşikli gepleşiklerden soňra 1996-njy ýyla Täjikistanaky urşan taraplar özara alalaşyga gelýär. Şonuň netijesinde Täjikistana parahatçylyk dikeldilýär. 2007-nji ýylyň 17-nji dekabrynda hem ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýada Sewit Guramasy açylýar. Şol guramanyň açylmagy bilen netijesinde ýurdumyzda hem umumy adamzat ähmiýetli meseleler çözülýär. Ýene şeýle gepleşiklerin geçirilmegini birkem 1997-nji ýylda Owganistanaky dowam etip gelýän garşylyklara garşy Aşgabatda Owganara taraplar boýunça gepleşikler geçirip başlaýar. 1997-nji ýylda hem Aşgabatda Owganara gepleşikler geçirilýär. Şahsenem berekallah siz berilen sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäsleşigimiz gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, biz orta menzilimizde ýagşy Murat bilen dowam edýär. 21-nji sowal. Türkmenistanyň tekliği boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sewit merkezi Aşgabatda haçan açyldy we öňüne alyş diplomatiýasynyň nähili ähmiýeti bar. Türkmenistan'da Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sewit merkezi 2007-nji ýylda Aşgabatda açylýar. 2007-nji ýylda Aşgabatda açylmagyna 5 ýyllygyny bolup 2012-nji ýylda hatda maslahat halkara duş geçirilýär. Öňüne alyş diplomatiýasynyň nähili ähmiýeti bar diýip soralanyna bolsa, öňüne alyş diplomatiýasy dünýäde dawa jeňleriň öňüne almak, şolaryň çykýan esasy serişdelerini anyklamak, nerden gelip çykýanyny monitoring etmek, seljermek, üstüne şoňa innikileriň öňüne almak maksady bilen bir näçe teklipleri Birleşen Milletler Guramasyna taýýarlap goýmakluk. Ine öňüne alyş diplomatiýasynyň esasy baş maksady. Berekella ýagşy Murat, siz berilen sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz.
Hormatly bäýtleşige gatnaşyjylar, gadarly mehmanlar, biz bu menzilmizde Hojamrat siziň bilen dowam edýäs. 27-nji sowal. Haçan Türkmenistan garaşly döwletleriň arkalaşygyna başlyklyk etdi. Şol ýylyň dowamyna halkara ähmiýetli geçirilen işleriň bir näçesini aýdyp berin. Türkmenistan 2012-2019 ýylda garaşly döwlet arkalaşygyna başlyklyk etdi. Şo ýylyň dowamynda bir näçe medeni maslahatlar hemde halkara konferensiýalar geçirildi. Döwlet başçylarynyň konferensiýasy meselem 2019 ýylda oktyabr aýynda Aşgabatda döwlet başçylarynyň ýurtdy konferensiýasy geçirildi. Şonda bir näçe medeniýet bilen bagyş, ykdysadyýet bilen bagyşly jarnamalar, hatda Aşgabat jarnamasyna hem gol çekildi. Şonda 2012 ýylda Türkmenistanyň geçiren bir çärelen has ýokary baha berip Mar şäherine garaşly döwlet arkalaşygyň medeni paýtagy diýip elan edildi. Hojamrat berekallah, siz berilen sowala dogry jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuzstanyň altyn peýkamyna münasip bolduňyz. Biz bolsa menzilimiziň ilk sowaly bilen KKG'ler ýüzlenýär. 20-nji sowal. Türkmenistanyň başlanmajy bilen 2021-nji ýyl Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan näme hili atlandyryldy? Halkara parahatçylyk we ynançmak geldi diýip elan edildi. Berekella KKG'ler siz berilen sowala dogry jogap bermek arkaly Oğuzstanyň altyn peýkamyna münasip bolduňyz. Biz menzilimiziň ilki sowalyna jogap bermek üçin intizar size ýüzlenýär. 22-nji sowal. Gahrman arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisindäki sany ulgam arkaly çykyşyna Tewit howpsuzlygyny üçin etmek boýunça haýsy kararnamanyň taslamasyny işläp dönmek teklip etdi. Gahrman arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde Tewitdäki howpsuzlygy üçin etmekde özüniň sanly video aragatnaşyk arkaly eden çykyşyna Tewitleriň bütewiligi bölünmezligi diýip atlandyrylan taslamany öňe sürdi. Ýagny Tewitde howpsuzlygy üçin etmek üçin elmydama Gahrman arkadagymyzyň öz kitaplaryny belleşi ýaly. Her bir döwletiň özüniň çäk bütewilligine hormat goýmaly. Olaryň hiç hil işlerine gatnaşmadlygyny öňden bäri şol ýörelgeler öňe sürüp 76-njy mejlisde hem Tewitleriň bütewilligini we bölünmezligi üçin etmek üçin täze bir taslamany öňe sürdi. İntizar siz berilen sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby şeýle. Gahrman arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde Merkez Aziýa Tewitine parahatçylygy, durnuklulygy we durnukly ösüşi üçin etmek maksady bilen Tewit we halkara hyzmatdaşlyk puwtalandyrmak atly kararnamasynyň taslamasyny işläp taýýarlamak teklip etdi. Hormatly bäýtleşigimize gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, ine şunun bilen akyl paýhas bäýtleşigimiziň jemleýici oýunynyň 3-nji menzili hem tamam boldy. Hormatly akyl paýhas bäýtleşigimize gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, biz akyl paýhas bäýtleşigimiziň jemleýici oýunynyň 4-nji menziline tarap ýola rowany bolýar. Akyl paýhas bäýtleşigimiziň jemleýici oýunynyň 4-nji menziliniň sowallary Türkmenistanyň diplomatiýasynyň ileri tutulýan uğurlaryna baglanýar. Bäýtleşigimiziň 4-nji meziliniň ilkinji sowalyna jogap bermek Nurana siziň paýyňyza düşýär. 34-nji sowal. Gahrman arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisindäki sany ulgama arkaly çykyşyna öňe süren başlangyçlarynyň we teklipleriniň esasan haýsy ulgama degişli boldy? Gahrman arkadagymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisindäki sany ulgama arkaly çykyşyna esasan Biziň diplomatiýamyzyň uğurlary bilen suw, energetika hemde ulag diplomatiýasy barada bir näçe çykyşlar etdi. Ýagny suw barada aýdylan suw tygyşyt bolanmak 73-nji mejlisdäki çykyşy bilen baglanykda suw meseleler çözülende ähli umumy döwletleriň ähli umumy bähbitleri nazara almak esasyna ýa bolmasa energetika barada çykyşlaryna bolsa energetika geňeşini döretmek barada ulag barada bolan bolsa ulag ustaşlar geçerlileriň ornu barada bir näçe çykyşlar etdi. Nurana siz berilen sowala näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby
Kahraman arkadağımız Birleşen Milletler Guramasının Baş Assembleýasynyň 76-njy mejlisinde Tanul Gamarkal eden çıkışyny öňe süren başlangyçlar esasan saglygy goramak ulgamyna degişli bolup durýar. Ýagny bütün dünýä saglygy goraş Guramasynyň koronavirus ýokanjynyň genomyny öwrenmek üçin ýöri-ýürte maktatnamany düzmek. Bütün dünýä saglygy goraş Guramasynyň öýkün soğuklama keseline garşy goraşmak boýunça köp taraplaryň guralyny ýola goýmak. Bütün dünýä saglygy goraş Guramasynyň ýeti ýokanç keseller bejeriş we olaryň öňüni alyş usuliýeti merkezini, şeýle-de Merkezi Aziýada epidemiologiýa we virusologiýa we bakteriologiýa tewit merkezine döretmek meselelerini öwrenmäge girişmegi teklif etdi. Hormatly bäsleşigimize gatnaşlar, gadyrly mehmanlar, biz bolsa mendimde sowalar arkaly dowam edýär. Mendimizde innik sowaly häzir ihlas siz jogap berersiňiz. 32-nji sowalnama. Gahryman arkadağımız Birleşen Milletler Guramasının durnuklu ösüş boyunca Rio goşmak 20 maslahatyna eden çıkışında haýsy sewit we has giň ähmiýetli ekologik mesele ünsü çekdi. Gahryman arkadağımız özüniň Rio goşmak 20 maslahatyna eden çıkışında esasan Merkezi Aziýa boýunça ekologik sewitde, ýagny Aral köýlük hem de Hazar deňizi bilen baglanşykly çıkışlaryny etdi. Ýagny şonu ekologik taýdan arasaçylyk, ýagny Aral deňiziniň ýok bolup barmagy we onuň daş töweregine ýetirýän ziýanlary barada özüniň tekliplerini öňe sürdi. Berekella, ahlas siz berilen sowala dol we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Mendilmediň inniki sowalyna jogap bermek üçin Kadir Murat ýüzlenýär. 36-njy sowalnama. Bahraman arkadağımız iqtisadi hyzmatdaşlyk Guramasynyň 15-nji sammitindäki çıkışynda belleşi ýaly. Ýurdumyz haýsy ugurlar boýunça üssaşyr ulag geçelgelerini işçiňleşdirmäge aýratyn ünüs berýär. Bu ugurda haýsy ulag geçelgelerini döretmek uguruny hyzmatdaşlyk alınıp barýar. 2020-nji ýylyň 28-nji noýabrynda Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 15-nji mejlisinde hormatly arkadağymyz ulag saşyr geçerlilerini gurmak we olaryň ýoluny hasa kämilleşdirmek hakynda aýratyn durup geçdi. Olardan lapis lazuli ulag we saşyr geçelgesi hakynda aýratyn durup geçdi. Lapis lazuli ulag we saşyr geçelgesi Awganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe Respublikasy ýaly ýurtlary öz içine alýar. Şeýle hem ulag we saşyr geçelgelerinden Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Oman, Katar ulag we saşyr geçelgelerini aýratyn bellemek bolar. Berekella, siz berilen sowala dogry jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Gadyrly mehmanlar, bäsleşigimiz sowalar arkaly dowam edýär. Mendilimizdäki innik sowala bolsa şahynem siz jogap berersiňiz. 35-nji sowalnama. 2022-nji ýylyň aprelinde ekologiýa bilen baglanşykly Türkmenistana halkara derejesindäki nähili guwanama gelip gowuşdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýollaşçylygynda aprel aýynda ma'lum bolýar ýurdumyzda saglyk aýy geçirilýär. Şol saglyk aýynyň dowamynda ýurdumyzda türli görnüşde her bir günjeginde ekologiýa awadançylygyny has üpçün etmek babatda köpçülikden umumy görnüşde ähli halk bolup gatnaşylanyň sebäpli Birleşen Milletler Guramasynyň ýani New Yorkdan gelip gowşan hoş habar netijesinde ekologiýa ulgamyna goşýan munasip goşandy üçin ata watanymyza munasip guwanama berildi. Şahynem gynasakda siz berilen sowala näde dogry jogap berdiň? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa 2022-nji ýylyň aprelinde Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasynyň şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna bag ekmek çärileri arkaly gollawy we oňa goşan üçin Aşgabat şäherine halkara guwanamasy gelip gowuşdy. Bizi bäsleşigimiziň bu mendilimiziň inniki sowalyna jogap bermek üçin ýaşy Murat ýüzlenýär. 33-nji sowal. Türkmenistanyň teklifi bilen Aral meselesini bilelikdäki hyzmatdaşlyk üçin nähili halkara düzümi döredildi. Türkmenistanyň başlangyjy bilen Araly halas etmek boýunça halkara gatna döredildi. Siz berilen sowala dogry jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Gadyrly mehmanlar, bäsleşigimiz dowam edýär. Menzilimizde innik sowala jogap bermek, Hoca Murat siziň paýyňyza düşýär. 30-njy sowal.
2007-nji ýylda Türkmenistanyň, Russiýanyň, Gazagstanyň we Eýranyň birlikdäki tagallalary netijesinde haýsy ulug geçelgesini döretmekligi girişildi. 2007-nji ýylda şo 4 döwletiň ýörüte tagallatynyň esasynda Demiral Günorta ulugy çergesiniň dowam hökmüni uzayan Gyzylgaýa bereket etdirek gurgan halkara demir ýoluny şo gurmak ýörüte karar edildi. Ol esasen Gazagstan, Türkmenistan, Eýran halkara ulugy geçirgisi ady bilen tanalýar. Şo Russiýanyň paýtagty şo Moskwadan başlanıp Parsaýryna çykma gözüň tutulýan Demiral Günorta halkara ulugy geçirgisi. Hoca Murat, siziň beren jogabyňyz bilen baglanykda biz Pekimdarlar Geňeşine ýüz tutýar. Pekimdarlar Geňeşi söz sizden. Yani sen doğru belledin. Dine bir üç devleti biriktirmeyedi. Ol öz başlangıçlarını Rusya'nın deniz katnavlarının üstü arkalı biz şu yer üstü demir yol katnavlarını biriktiren bir ulu bir halkara geçilgesine öğrildi. Sen düşüncen doğru. Yöne doğallığına aydanda bu taslamanın esası uğru Gazagistan, Türkmenistan, İran üç devletin yankı demir yol katnavlarının uğru olup duruyor. Hoca Murat, biz Pekimdarlar Geňeşiniň gelen kararyny dinledik ve şunun bilen baglanykda siziň beren jogabyňyz dogry diýip kabul edilýär. Siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip bolýarsyňyz. Biz bu akıl paýhas bäsleşigimizi KKG'li siziň bilen dowam edýär. 29-njy soalnama. Gahrman arkadağımız Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 65-nji mejlisinde Birleşen Milletler Guramasynyň howanlarlygyny dünýäde energiýa serişleriniň durnukly iý bermek boýunça geljekde nähili ýörüýte guramany döretmek teklip etdi. Gahrman arkadağımın başlangyjy bilen 60-njy sessiýasyna çykyşyna gara energiýa serişleri bolan döwletleriň arasynda ulu üstaşyr geçilgesini şolaryň arasynda gatnaw ýoluny döretmek barada guraman döretmek barada pikirini ortak etdi. KKG'li siz berilen sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Gahrman arkadağımız Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 65-nji mejlisinde Birleşen Milletler Guramasynyň howanlarlygyny geljekde ýörüýte guramany, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň energetika geňeşini döretmek baradaky teklibi öňe sürdi. Hormatly bäsleşigimize gatnaşlar, gaderly mehmanlar, biz bolsa menzilimizi intizar bilen dowam edýär. 28-nji sowal. Gahrman arkadağımız Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 60-njy mejlisine eden çykyşynda Türkmenistan özüniň halkara energetika strategiýasy, energetika çygymalyny dünýä bazarlaryna durnukly we uzak möhletli esasda çykarmak üçin turba geçirjileriň köp ugurly ulgamlaryny ösdürmekden ibaratdyr. Türkmenistan energetika çygymalynyň ony eksport edijiler üçin hem, sarp edijiler üçin hem özara behwetli peýdalanylmagynyň tarapdarydyr diýip belledi. Netijede Türkmenistanyň başlangyjy bilen bu ulgamda haýsy kararnama kabul edildi we onuň maksady nämeden ibarat? Gahrman arkadağımızın Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 62-nji mejlisinde beren teklipleriniň netijesinde 2008-nji ýylyň 19-njy dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 63-nji mejlisinde energiýa serişleriniň ygtybarly we durnukly üstaşyr geçirilmegi hemde durnukly ösüşi we halkara hyzmatdaşlygyny üpçün etmekde atly täze bir kararnama kabul edildi. Bu kararnama esasında energetika serişlerine degişli olan, ýagny energetika diplomatiýasynda ähli döwletleriň arasynda parahatçylykly gatnaşyklary ýola goýmak üçin kararnamanyň kabul edilmegini gazandy. Yine bundan başka da 2013-nji ýylyň 17-nji maýynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 67-nji mejlisinde ýene de energiýa serişleriniň ygtybarly we durnukly üstaşyr geçirilmegi hemde durnukly ösüşi we halkara hyzmatdaşlygyny üpçün etmekde onuň hyzmata atly kararnama täzeden kabul edilmegini gazandy. Ine şu iki kararnama Türkmenistanyň prezidentiniň beren teklibiniň netijesinde Türkmenistanyň ýol ýörelgelerini ýagny öňe sürýän ähli ugurlarynyň hakykatdan dünýä bileleşigini ýokary derejede gollanýanlygynyň asyl subutnamasydyr. Berekella intizar, siz berilen sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, ine şunun bilen parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäsleşigimiziň jemleýiji oýnunyň 4-nji mezgili hem tamam boldy.
Hormatly Akıl Paýhas bäýatleşiginde gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, biz Akıl Paýhas bäýatleşigimiziň jemleýiji oýunyň soňky menziline hem gelip ýetdik. Menzilimiziň başynda oňa gatnaşýan okuwçylarymyzy kesgitlemek üçin Pähimdarlar Geňeşine uly hormat bilen söz bereliň. Häzirki pursatda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary institutunda parahatçylygyň ýaş çaparlary atly Akıl Paýhas bäýatleşiginiň 4-nji menzili tamamlandy. Bu oýuna gatnaşan ýaşlarymyzyň hemmesiniň hem bir öz boluşly bir ihlaslyk bilen, tutanýarlyk bilen bilim başarnyklaryny ýüze çykarmak bilen çemeleşendiklerini bellemek isleýäris. Ine şuňa laýyklykda bu bäýatleşiginiň baş baýragyny almak ugrunda häzirki wagtda iki sany ýene-de ýaşlarymyz özara ýarşarlar. Öwezov Ýagşymrat bilen Halif Ihlas. Eger de bularyň haýsysy biri ýeňen ýagdaýynda baş baýragy ol eýe bolýa, ýeňip bilmedik hem özü eýem birinji orna münasip bolýar. Şol bir wagtyň özünde bäýatleşikde ikinji ýere ýani küçüň dalaşgärler Baýliýew Hojamrat, onu Melisowa Şahsenem hem de Taýanyaz we İntizar. Bular hem öz aralarında ýarşarlar. Galyn bu bäýatleşige gatnaşan 4 sany dalaşgär ýaşlarymyz hem 3-nji orna münasip bolarlar. Hormatly bäýatleşiginde gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, biz Pähimdarlar Geňeşine gelen kararyny hem dinledik. Häzir bolsa baş baýrak 1-nji hem de 2-nji ýerlerimiz üçin özara bäýatleşlik dowam eder. 3-nji ýerlerimiz bolsa belli bolýaly. Häzirki wagtda Nurana, Kadirmar, Şeýlekem Kahyeli Akıl Paýhas bäýatleşigimiziň jemleýiji oýunyň 3-nji ornuna münasip bolurlar. Biz bolsa bäýatleşigimizde 5-nji menzilimiz bilen dowam edýär. Hormatly bäýatleşige gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, parahatçylyň ýaş çaparlary atly Akıl Paýhas bäýatleşigimiziň jemleýiji oýunynyň 5-nji meziliniň sowallary Türkmenistanyň köp taraply diplomatiýasyna we halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygyna bagşlanýar. Hormatly bäýatleşigimizde gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, biz menzilimiziň başynda ilki bilen ikinji ýerimizi kesgitlemek üçin häzir bäýatleşigimiz dowam eder. Şol sebäpden hem menzilimiziň başynda ilkinji sowala jogap bermek intizar siziň paýyňyza düşýär. 41-nji sowal. Türkmenistan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen hyzmatdaşlygy haýsy mümkinçilikler açýar? Men sowaly gaýtalaýan 41-nji sowal. Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen hyzmatdaşlygy haýsy mümkinçilikler açýar? Türkmenistan döwletimiz Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen gatnaşyklaryň ýola goýulmagy netijesinde, ýagny bilişimiz ýaly dünýä bileşigine global howpsuzlygy saklamak we berkitmek, Ýewropada bolup geçýän beýleki goňşy döwletlerimiziň öz aralaryna dawalar, jenjeler, oňşuksuzlyk ýüze çykan ýagdaýynda Türkmenistan döwletimiz şol Ýewropa howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen öz gatnaşyklaryň netijesinde şol döwletlere ykdysady taýdan kömekleri berip, ýagny Türkmenistanyň beýleki döwletlere parahatçylyk ýol saýlap almagy mümkinçilik berilmegine ýol görkezýär. Muňa mysal edip Türkmenistan döwletimiz Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen gatnaşyklarynyň birine geçen asyryň, ýagny 20-nji asyryň 90-njy ýyllaryna Awganistanyň içinde bolup geçen özara dawalaryň, raýada ara uruşlaryň we ykdysady kynçylyklaryň netijesinde Türkmenistan şol gurama bilen hyzmatdaşlyk netijesinde Awganistana dogry ýol saýlap almagy, olar ykdysady hyzmatdaşlykda uly kömekleri bermäge bir näçe hyzmatdaşlyklar etýär. Ine şeýlelikde Türkmenistan döwletimiz Ýewropa howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen esasy gatnaşygynyň meseleleri şulardan ibarat bolup durýanlar. Intizar, siz berilen sowala näde dogry jogap berdiňiz? Bizim sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen hyzmatdaşlygy Ýewropa döwletleriniň tejribesini, öňde barjy teknologiýalaryny peýdalanmagy, onda da 3-nji ýurtlar arkaly däl, gösgöni hyzmatdaşlyk etmäge mümkinçilik berýär. Hormatly bäýatleşige gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, biz bolsa indiki sowala jogap bermek üçin Hojamrat size ýüzlenýär. 42-nji sowal. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy haçan we haýsy döwletleriň gatnaşmagyna döredildi? 1980-nji ýylda Pakistanyň, Türkiýanyň hem de Eýran gatnaşmagyna Islamabadda döredilýär. Ondan soň
28 noyabr 1992-nji ýyly Merkezi döwletler, 5 tane döwlet Türkmenistan, Kırgızstan, Täjikistan, Özbekistan, Kazakistan onun agdalygyny ýerdiler. Soňam Azerbaýjan agdalygyna kabul edildi. Hocamrat siz berilen sowala dogry jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäýatleşigimizde gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, biz bolsa Akyl Paýhas bäýatleşigimiziň jemleýici tapylarynyň 2-nji ýerini anyklamak üçin indiki bäýatleşmede ýüzlenýär. 40-njy sowalnama. Türkmenistan goňşy Owgan halkyna syýasy diplomatik, ykdysady we insanperwerlik bawatyna dogonluk kömegini bermek boýunça nähili işleri amala aşyrdy? Ma'lum bolşal goňşy döwletlerimizden ýene bir hem Owganistan Islam Respublikasydyr. Owganistan Islam Respublikasyna bir näçe ýyldan bäri dawaly ýagdaýlar ýüze çykýar. Şeýle dawaly ýagdaýlaryň bir hem 1997-nji ýylda dowam etýärdi. Şol sebäpli Türkmenistan ýurdumyz özüniň avtomobil kerwanlaryny üstüýükli haritlar, azyk haritlar bilen Owgan topraklarynyň halkyna uratýar, azyk haritlar bilen üçnetýär. Şeýle hem dogona gala edilip ilçine aýdylýar. Biz beýlek halklary dogon tutum dünýäni özümizde gala edýär. Şol sebäpli 2019-njy ýylda Owadan epede açylan gadan benzin öndürilen zawodynyň hem ilkinji önümleri ýük maşinlara mindirilip Owganistan Islam Respublikasyna kömek hökmüne uradyldy. Deňde çykalgasy bolmadyk ýurtlaryň 2014-2024-nji ýyllardaky maksatnamasyna laýyklykda şol Owganistan Islam Respublikasynyň çäginden geçen Owganistan, Türkmenistan, Özbekistan, Gruziya, Ruminiya, Türkiýa geçelgesini gurýar. Şeýle hem Serkedawat Turgundy demir ýol gurulýar. Şol demir ýol gurulmak arkaly özüniň ilkinji ýük wagonlary arkaly Owganistan Islam Respublikasyna ykdysady kömek uradylýar. Ýene bir hem häzirki wagtda energetika serişdelerimiz hem amatly bahadan Owganistan Respublikasyna eltilýär. Berekeli aşatynym siz berilen sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäýatleşigimizde gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, ine Akyl Paýhas bäýatleşigimiziň bu ýylky mewsüminiň 2-nji ýerleri hem ma'lum boldy. Şahsenim Hocamrat biz sizi gazanan ýeňşiňiz bilen tüýsürekden gutlaýar. Hormatly bäýatleşigimizde gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, bäýatleşigimiziň aýgytlaýjy pursaty hem gelip ýetdi. Häzir bolsa menzilimiziň şu ýerine parahatçylygyň ýaş çapalar Akyl Paýhas bäýatleşigimiziň jemleýiji, ýagny baş baýragyny almak uğruna bäýatleşik dowam eder. Bu bäýatleşige bolsa häzir ihlas bilen Ýaşymrat gatnaşar. Sowala jogap bermek üçin ihlas ede ýüzlenýär. 37-nji soru. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasyna degişli haýsy guramalar we düzümler bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk edýär? Baky bir tarap Türkmenistan döwletimiz Birleşen Milletler Guramasynyň öz içindäki dürli guramalar bilen hyzmatdaşlyk edýär. Şolary mysal getirip UNICEF ýagny çağalar guramak baradaky guramasyny mysal getirmek bolar. Bu muňa mysal getirsek 1993-nji ýylda UNICEF bilen enäniň çağanyň saglygyny guramak barada 5 ýyllyk maksatnama baglaşylyp şonuň netijesinde bolsa çağa ölüminiň derejesi epesli peseldildi. Başga da UNESCO ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň bölüm medeniýet guramasy bilen hem ýakyndan hyzmatdaşlyk edilýär. Muňa mysal edip 1999-njy ýylda Merwin, 2005-nji ýylda Könürgenjüň, 2007-nji ýylda bolsa Nusoyun şo guramanyň meden mirasyny sanawyna girdilmegini mysal getirip biler. Başga da ýaňy ýakynda hem dutarda saat çalmak, dutar ýasamak bagçylyk senetçiliginiň hem UNESCO-nyň düzümine girdildigini mysal getirip biler. Ýa-da bolmasa UNEP ýagny daşgur şo guramak baradaky halkara guramasy bilen hem hyzmatdaşlyk edilýär. Muňa mysal getiribem 1992-nji ýylda onuň çölleşmäge garşy konwensiýasy ýa-da bolmasa biodürlügi saklamak baradaky konwensiýasy, klimatyň üýtgemegini garşy görüşmek hakyna, azon gatlygyna, reperiyeci jisimlere garşy görüşmek hakyna konwensiýalaryna hem goşulmagyny mysal getirip biler. Öňler diplomatiýasy boýunça Sewit merkezi bilen hem işçi hyzmatdaşlyk edilýär. Buňa mysal 2012-nji ýylda öňler diplomatiýasy we bitaraplyk syýasaty, parahatçylygyň we howpsuzlygyň esaslary atly halkara maslahat geçirilýär. Onuň 2017-nji ýylda hem Birleşen Milletler Guramasynyň öňler diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň orny atly rezolýusiýa kabul edildi. 2021-nji ýylda hem adary şo rezolýusiýa kabul edildi. O bütün dünýä saglygy goraş guramasy bilen hem hyzmatdaşlyk edilýär ýa-da. Oň mysal edibem 2020-nji ýylda Lukman arkadamyz özüniň bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň başçygy Tedros Ghebreyesus ýazan hatyna şo koronavirus pandemiýasy bilen baglanşykly Lukman arkadamyz özüniň ilmi garaşlaryny beýan etdi.
Berekella ahlatsız berilen suala doğru cevap vermek başardınız. Şeýlekem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip bolunuz. Hormatly bäýtleşigimize gatnaşlar, gadyrly mehmanlar, biz bolsa menzilimizin innik sowary bilen baglanykda Ýagşy Murat size ýüzlenýäris. 44-nji sowal. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň haýsy mejlisleriniň wice başlyklaryna saýlandy? Türkmenistan bilişimiz ýaly Birleşen Milletler Guramasy bilen ysynçykly gatnaşýar we şoňa laýyklykda baş assambleýasynyň 58, 62, 64, 68, 71, 75-nji sessiýalaryna vice prezidentlik edýär, 77-nji sessiýasynda bolsa baş tutanyň ornunmasary hökmüne çykyş edýär. Berekella Ýagşy Murat, siz berilen sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýlekem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna nasip bolmagy. Hormatly bäýtleşigimize gatnaşlar, gadyrly mehmanlar, parahatçylygyň ýaş çaparlar akyl paýhas bäýtleşigimiziň baş bayragyny almak uğrundaky bäýtleşigimiz çekelejikli dowam edýär. Häzir bolsa 5-nji menzilimiziň şu ýerine ýene-de Ihlas bilen Ýagşy Muratyň arasyna bäýtleşigimiz dowam eder. Ihlas, Ýagşy Murat, size häzir goşmaça sowallar hödürlenir. Bu sowala jogap bermek arkaly siziň araňyzdan biriňiz bugünkü parahatçylygyň ýaş çaparlar atly akyl paýhas bäýtleşigimiziň baş bayragyna münasip bolarsyňyz. 39-njy sowalam. Türkmenistan garaşly döwletleriň arkalaşygyna nähil agdalyk derejesine eýe. Bu agdalyk haýsy hukuk derejesinden gelip çykýar? Türkmenistanyň garaşly döwletler arkalaşygyna agdalyk derejesi bir taraply hukuk ýagdaýymyzdan gelip çykýar we ol bu guramanyň doly hukukly agdasy bolup durýar. Ihlas edip berilen sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jawaby Türkmenistan garaşly döwletleriň arkalaşygynyň assosiýerlenen agdasy bolup durýar. Şeýlekem bir taraply hukuk derejesinden gelip çykýar. 43-nji sowal. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasyna agda bolmagyny esasy ileri tutulan maksat nämeden ibarat bolýar? Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň agdalygyna 1992-nji ýylyň 2-nji martynda A46-229 belgili kararnama hökmüne agda boldy. Bu Birleşen Milletler Guramasyna agda bolmagynyň esasy hem dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly öşün üpçün etmek babatda bir näçe döwletler bilen parahatçylykly gatnaşyklara ýola goýmakda. Birleşen Milletler Guramasynyň 17 sany guramalarynyň 9 sany guramasyna girmekden ibarat maksady. Berekella Ýagşy Murat, siz bu berilen sowala dogry jogap bermek arkaly bugünkü parahatçylygyň ýaş çaparlary akyl paýhas bäýtleşigimiziň bu ýylky mewsüminiň baş bayragyna münasip bolýar. Akyl paýhas bäýtleşigimiziň mendillerine üstünlükli çykyş edip berilen sowallara dol we taýyk derejede jogap beren Ihlas Xaliýew bugünkü bäýtleşigimiziň birinji oruna münasip boldy. Şeýlelikde Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Gatnaşyk institutyna hereket edýän ýaş diplomatlaryň mektep tarapyndan gurulýan parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäýtleşigimizde gatnaşyp özüniň ukyp başarnygy, özüniň berilen sowallara üstünlükli jogap bermegi bilen biziň parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäýtleşigimiziň baş bayragyna Ýagşy Murat Öwedow münasip boldy. Size galanan üstünlükleriňiz bilen tüý sürekden gutlaýat, geljekde de okularyňyza uly üstünlükleriň ýar bolmagyny tüý sürekden arzu edýäs. Gelin häzir bolsa, ýeňijilerimiziň gatnaşmagyna Türkmen diplomatiýasynyň taryhynyň nişanyny öwrülen Oğuz Xanyň altyn ýaýyny we peýkamyny galdyrmak desturuny geçirelim.
yaş vekilleri yüze çıkarmak maksadı bilen Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyk Institutyna hereket edýän yaş diplomatlaryň mektep tarapyndan gurulýan parahatçylyň yaş çaparlar adly akyl paýhas bäsleşigimiň ähli medellerinden üstünlükli geçip yeňji bolmak başaran mektep okuwçylaryny tiýlaglamak hemde sowgat gowşurmak dawarasyny geçirýär. Siziň ähliňizde dawaramyzda hoş gördük. Hormatly dawaramda gatnaşylar, mehriban molimler. Biz dawaramyzyň başyny Türkmen halkynyň dayanjy bolan arka dagly serdarymyzy wasp edýän ajaýyp aýdym bilen başlamagy makul bildik. Arka dagly serdarymyz aýdymy ýerine ýetirýärler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyk Institutynyň Çeperhowas jeňler toparynyň ýol başçysy Rahman Täç Muhammedow hemde institutymyzyň aýdymsa döredejlik topary. Saryana anvar taçya, cennet yurdun gülüydi. Dünya ak yollar açyar, parahatlık finati. Halkara dostluk yolu, bağıtımızın kuvveti. Duamatin büyük bağıtın, arka dağlı terdarım. Şan şöhratın dünya dostum, arka dağlı terdarım. Arka dağlı terdarım. Arka dağlı terdarım, sizin bilen netiller, bağıtıyar hem bağıtayar. Arka dağlı terdarım, arka dağlı terdarım, sizin bilen Türkmen halkı, bağıtıyar hem bağıtayar. Bağıt kuşu ikbali, bugün dünya yantalyar, Türkmen milli dutarı. Bu bizim halkımızın arka dağlı zamanası, duamatin büyük bağıtın, arka dağlı terdarın. Şan şöhratın dünya dostun, arka dağlı terdarın. Arka dağlı terdarım, arka dağlı terdarım. Sizin bilen netiller, bağıtıyar hem bağıtayar. Arka dağlı terdarım, arka dağlı terdarım. Sizin bilen Türkmen halkı, bağıtıyar hem bağıtayar. Arka dağlı terdarım, arka dağlı terdarım. Sizin bilen netiller, bağıtıyar hem bağıtayar. Arka dağlı terdarım, arka dağlı terdarım. Sizin bilen Türkmen halkı, bağıtıyar hem bağıtayar. Arka dağlı terdarım, arka dağlı terdarım. Türkmenin bağıtı üçün duam bolsun duamım. Arka dağlı terdarım, arka dağlı terdarım. Sizin bilen Türkmen halkı, bağıtıyar hem bağıtayar. Hormatly dawaramda gatnaşylar, gaderly mehmanlar, geligini bolsa akyl paýhas bäsleşigimizde üstünlükli çykyş edip, ýeňinji bolmagy başaran mektep okuwçylarymyzy ully hormat bilen sahnamyza çagyralım. Hormatly dawaramda gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar,
Davaramyzda ýeňjilerimizi gutlamak şeýlehem gymmat bahaly sowgatlar bilen silaglamak üçin Türkmenistanyň gahrymany, Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk tiýary ilçisi, Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, Ilm we medeniýet boýunça guramasynyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkar sekretary hemde parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bähleşigimiň eminler toparynyň başlygy Çınar Täjewne Rüstemowany sahnamyda çağıralyň. Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutu hemde bu ýokary okuw mektebiniň düzüminde hereket edýän ýaş diplomatlar mektebi bilen bilelikde öňe sürülen hemde östürilen parahatçylyň ýaş çaparlary atly bu taslama biziň ýurdumyzda Türkmenistan döwletimiziň, döwlet başdanmyzyň alyp barýan içerki we daşary siýasatyny ygtybarly durmuşa geçirmekde ösüp gelýän ýaş nesillerimiziň münasip goşantlaryny üpçün etmek, olary yurdumyzyň içerki siýasatyny, laýtada diplomatik hünärine eýe bolmak, endiklerini, isleglerini, has höweslerini arttırmak babatyndaky bir anyk bir edilen işleriň biri diýip hasaplamak bolar. Dünya garaýşlary, bilim derejeleri, akyl paýhasy hakykatdan hem bir öwge münasip ýaşlar şular. Biz bularyň hemmesine gelecekde ulusturluklar arzu edýäris. Hormatlar kadagymyzyň hem de arkadagly serdarymyzyň bilim ulgamyny östürmek, ýaşlarymyzy häzirki zaman döwrewap bir ökde hünärli, başarnykly hünärmenler edip ýetişdirmek babatyny alyp barýan tutumly işleri el madamy rowaşlyklara beslensin. Köp sag bolun. Hormatly davaramyda gatnaşyklar, geliňini bolsa bäsleşigimiziň ýeňjilerini gutlamak, şeýle hem sowgatlaryny gowuşdurmak dawarasyny ýerine ýetirmek üçin Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň Halkara gatnaşyklar we diplomatiýa kafedrasynyň müdiri, tarih ilmläriniň doktory, filosofiýa ilmläriniň kandidaty, adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçi professor Amangeldi Rahmanowy uly hormat bilen sahnamyza çağıralyň. Parahatçylyň ýaş çaparlary final oýunyň ýeňjilerine Aýbölek Mebel Kärhanasy tarapyndan gahrman arkadamyzyň Türkmenistan beýtaraplygynyň mekanik kitaby, Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasy tarapyndan Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Matmulat Naqidil Edebiýat we Milli Golýazmalar institutu tarapyndan neşir edilen 3 jiltden ibaret 8-17 asyr türkmen diliniň sözlügi gowuşdurulýar. Şeýle hem Aydın Geceler Hojaluk Cemiyeti final oýununa 3-nji orna münasip bolan ýaş çaparlarymyzy körpü atly el telefonlary, 2-nji orna münasip bolanlary iPad planşetleri, 1-nji orna münasip bolan ýeňijimize tolkun telewizory, baş baýragy münasip bolan şu mewsümüň ýaş çaparyny bolsa notebook bilen silaglaýar. Hormatly davaramyda gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, biziň bähleşigimiziň bugunky ýeňjilerini silaglamak üçin biziň parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bähleşigimizde ýakyndan hemaýatkarlyk eden Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy Tapar Murat Owganow şeýle hem Aydyn Geceler Hojaluk Jemgyýetiniň baş direktorynyň ornmasary Şerip Meýlisi uly hormat bilen sahnamyza çağıralyň. Hormatly davaramyda gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar. Elbetde bu mektep okuwçylarynyň ählisi biziň ýeňjilerimiz. Sebäbi bu okuwçylar ähli döwürleriň taryhy, döwletleriň daşary siýasaty we diplomatiýasy boýunça geçirilen oýunlarymyzda ýeňji bolup, ýarym final şeýle hem final oýunumyzda gatnaşmaga hukuk kazandylar. Şeýle de bolsa biziň bähleşigimiziň şertleri boýunça baş baýrak 1-nji, 2-nji, 3-nji orunlary aýratynlykda okuwçylaryň ukyk başarmagyny nazarda tutulup, emin agdalarymyz tarapyndan adalatly baha berildi. Hormatly davaramyda gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, geliňini bolsa uly şatlyk şowkun bilen, siziň el çarpışmalaryňyz bilen ýeňjilerimizi yglan edip, olary silaglamak dawarasyny geçirelim. Biziň parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bähleşigimizde gatnaşyp final oýunumyzda hem özüniň üstünlükleri bilen 3-nji orna münasip bolan okuwçylarymyz Aşgabat şäherindäki Tapar Murat Türkmen Maşadynaky ýöreteleşdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 10-njy sınıf okuwçysy Nurana Hudaýberdiýewa. Aşgabat şäherindäki Tapar Murat Türkmen Maşadynaky ýöreteleşdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 11-nji sınıf okuwçysy Kadir Murat Öwezgirijew.
Şeýle-de Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmenmaş adyna ýürüteleşdirilen umum bilim berýän mekdep internadynyň 11-nji sınıf okuwçysy Kakagelle Akmuradow. Balkan welaýatynyň Balkanawat şäheriniň ingliz dili, fizika we matematika derslerini şuňlaşdyryp öwredilýän ýürüteleşdirilen 20-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Intizar Tağa Niýazowa. Hormatly dawaramyza gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, gelinini bolsa dawaramyzyň şu ýerine akyl paýhas bäýatleşigimiziň 2-nji oruna munasip bolan okuwçylarymyzy seýlamak üçin Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara gatnaşyklary we diplomatiýa kafedrasynyň uly muallimi, Türkmenistanyň adatdan naşary we dowlat ýarly ilçisi Sapar Berniýazow, şeýle hem Halkara gatnaşyklary we diplomatiýa kafedrasynyň uly muallimi, Türkmenistanyň adatdan naşary we dowlat ýarly ilçisi Şiri Şerifi uly hormat bilen sahnamyza çağıralyň. Biziň parahatçylyň ýaş çaparlar atly akyl paýhas bäýatleşigimizde 2-nji oruna munasip bolan okuwçylarymyz Mary welaýatynyň Mary şäheriniň ingliz dili we insançylyk ugurly okuw derslerini çuňlaşdyryp öwredilýän ýürüteleşdirilen welaýat mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Şahsene Meylisowa. Şeýle hem Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmenmaş adyna ýürüteleşdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 11-nji sınıf okuwçysy Hojamurat Baýlaýew. Parahatçylyň ýaş çaparlar atly akyl paýhas bäýatleşigimizde özüni ukyp başarnygy bilen 1-nji oruna munasip bolan Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna ýürüte saatçylyk mektep internatynyň 10-nji sınıf okuwçysy Ihlas Halif. Şeýlelikde parahatçylygyň ýaş çaparlar atly akyl paýhas bäýatleşigimiziň bu ýylky mövsüminiň baş baýragyna, şeýle hem göçme kubogyna munasip bolan okuwçymyz Aşgabat şäheriniň dil derslerini şuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji ýürüteleşdirilen orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Ýagşymyrat Öwezow. Kahraman arkadaşımyň Jowhar paýhasyndan sızılıp çykan Ömrüň manysy atly eserini çağa terbiyesine üns çekip, ýagny çağanyň käri hünärini intek mektep partasynda hasy ondan öňň çağalar wagyna saýlap almagy barada işlerin geçirilmegi barada öwt ünlülerine esaslanyp biz hem ýaşlykdan özümiziň göwüntüň kärimiz bolan diplomatlygy şuň kun ilkinji ädimizi ätdik diýip hasaplaýan. Şular ýaly bäsleşikleri geçirip biziň öz zekinimizi açyp görkezmegimizi uly mümkinçilikler döredip berýän Kahraman arkadaşymyza arkadaşly serdarymyza köp sag bolsunlar aýtýan. Kahraman arkadaşymyzyň arkadaşly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurtda ähwitli umum adamda ähmetli alyp barýan işleri elmide amrawaşlyklara weslensin. Şuň halkyň arkadaşly zamanasy atly ýylyna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäýatleşiginiň final tapgyry geçdi. Şuň men durmuşymda iň bagtly günleriň biri. Sebebi parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäýatleşigine final tapgyryna baş baýraga eýi bolmak maňa da miýesser etdi. Şunun ýaly mümkinçilikleri döretip berýän Kahraman arkadaşly serdarymyzyň, hormatly prezidentimiziň jany sag, başy dik tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Hormatly dawaramyza gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, gelinini bolsa dawaramyzyň şu ýerine parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäýatleşigimizi gurnamaga ýakyndan ýardam beren himayetkärlerimize, hususan Türkmenistanyň Mawtumuladyna ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşine, Türkmenistanyň telewideniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky dowlat komitetina, Türkmenistanyň Milli Ýaý atyjylyk federasiýasyna, Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Mawtumuladyna Dil Edebiyat we Milli Golýazmalar institutyna, Ak Mendili Hojalyk Jemgyýetine,
Türkmen Hali Döwlet Birleşigine, Türkmenistanyň Tenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesine, Aydın Gijeler Hojalyk Jemgyýetine, Awadan haly açyk görünçli paýdarlar jemgyýetine, Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetine, Günnägör şöhletin nusga harit nişanly milli önümler hojalyk jemgyýetine, Ardyly Ada Husus Kärhanasyna, Tarayan hojalyk jemgyýetine, Aýratin Hyzmat Hojalyk Jemgyýetine, hemde Aýbölek hususy mebel kärhanasyna. Şeýlekem ekologik taýdan arasda we bir kraft kağıt önümlerini öndürýän 7 dogan husus kärhanasyna özümiziň hoşallygymyzy bildirýär. Hormatly davaramyda gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, ine şunuň bilen parahatçylyň ýaş çaparlar atly akyl paýhat bähleşigini geçirip gutarýar. Fursatdan peýdalanyp türkmen halkyny awadan we bagtyar durmuşda ýaşamagy, biz ýaşlary bolsa okamagy, öwrenmäge, taryhymyz bilen içken gyzyklanmagy, döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadagly serdarymyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyň, hormatly prezidentimizin, arkadagly serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak, il ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli, aýdyň maksatly beýik başlanýşlary elmydama rowaçlyklara wetlensin. Bähleşige alyp bardylar Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara gatnaşyklary fakultetiniň 3-nji ýyl talebi Kuwat Mämedow. Şeýlekem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara jurnalistika fakultetiniň 2-nji ýyl talebi Gyýtja Attaýewa. Ýene-de ýaxşy günlerde ýaýlymda duşýançak. Hoş sag bolun.
Yıllarımday çakıp, fiil gibi çoşup, asmannay gümmürdäp, denizday daşıp, öz yurdunun aşıgıdır hak aşık, şu diyardır oğul ahir aşkımız, şu vatanın, şu milletin neslibiz. Şu yurt deyip şirin canlan geçip bor, huzurunna haktan kasam içip bor, hizmetine yaramasak niçik bor, mirasallık bu mukaddes keşki biz, şu vatanın, şu milletin nesli biz. Söýgü kämil bolsa, köngül berçikmez. Niyet tämiz bolsa, göwün kirjikmez. Fiiller almaz, suw synyrmaz, yel çekmez. El yetmez, dil yetmez mukaddesligin, şu vatanın, şu milletin nesli biz. Halkı vardır, göwünü görnür sözünden, yurdun baqı ömrü görnür gözünden. Beýle anam her bir kişe dözülmez, yurda kulluk bizim asıl keşfimiz, şu vatanın, şu milletin nesli biz. Barmak bäş bolsa da bilegi birdir, çeşmeler müňlerçe bulagy birdir, bu ýylyň maksady dilegi birdir, birdir bizim çöregimiz, ırsymyz, şu vatanın, şu milletin nesli biz. Bizden uzap yatan yol umydygar, bizden bu kara göz il umydygar, yüregimizde şu vatanın adı var, yedikliğimde aydın bolmuş vasfımız, şu vatanın, şu milletin nesli biz. Elem içre bede vatan arladan, hayvatından yedi ögü gürlödün, dünyanın depesinne tuğun parladan, halva kuyduk mert pederlen messevin, şu vatanın, şu milletin nesli biz. Meyveler bağından uzağa düşmez, kanat yayan kuşlar duzağa düşmez, bu dağlara pes pes saylık yaraşmaz, yolu vardır, hergiz iyide tesmesiz, şu vatanın, şu milletin nesli biz. Kadiyimdir älemlen rowayatynyň, müň ýyllıklar güller dowamatyndan, al asman haýygyp howalasyndan, toprak bermiş oňa päli pesligin, şu vatanın, şu milletin nesli biz.